YouTube Mirasım kanaly. Kemir Serdar atamyzyň ýaşan döwür bir alamançylyk, talançylyk zamany bolupdyr. Çar tarapyndan şu müňüşlükde oturýar kalar. Töwerek taşyndan bulara çolup alar ýaman beripdirler. Umuman şu adamlar erkek adam diýilýän, hatda aýdýarlar märekede bir aýwdaşyň gurup oturan adama onem üçin aýwdaşyň gurup oturdyň. Ýagyny aýtardymmy? Ya ýyly aşykdan çykardymmy? Ýekede otur diýär ekenler. Ýekede oturan adamlar nahary oturýarlar, gyrşlary öňünde eken. Şu kılıcını öňünde oturan, nahary oturka kılıcı öňünde elini alyp atyna böküp minýär ekenler. Şu derejede şu Kemir Serdaryň 10.000 adamsy mudama ýygyderli gullukda gezip duran adam ýalak eskerler taýýar bolupdyr. İslen watyny dron ýerinden 10.000 adam jemläp bilýär eken. Gyssansa ýene de 10.000 adam ýeni şu derejedäki adam ýeni şunum ýene urşa taýýarlap bilýär eken. Şeýdip tutda baslyk zamanynda ýaşap ýörüşini benne oglunyň aýnalaryň ýetişeninem duýman galypdyr. On dünýede bir oglu bilen bir gyzy bar. Oglunyň ady Aýnalar, gyzynyň adam Aýgül. O gyzyň halk içindäki tanalýan ady akyllyjy diýip tanalýar halkyň içinde. Aýgül adam bir belli adamlar bolmasa akyllyjy diýip tanalýar. Bir kiçik gyzagaşka Kemir Serdar atynyň sırtyny alyp bir çaklyga bir ýerik barýar eken öli. Öňünden çykan ýaşullar Kemir Serdar bilen salamlaşypdyrdy. Sırtyndaky oturanjy gyzy görüpdirdi. Bu jagaş gyz näme? Serdar, bu gyz näme diýipdir ölle. Kemir Serdar gyzym diýmäkä diýe ýank oturanjy gyz. Biýe men janym, menem min jan anasy. Min ejesi, men ejemiň gaýnanasy diýipdir diýe. Ýank ýaşullar diýe durup pikirlenip görüpdirler bi. Nähil bollaýdy pikirlenip görüpdirler diýe. Onu bilipdirler diýe. Min ejesi, men ejemiň gaýnanasy. Nimen koyayım biya mene min jany, menem min jana anasy şey diýip aýdypdyr. Biya hakyllyjy eken işipdirler diýe. Ýani çözüp görüpdirler de aýdyşyny. Şondan bir hakyllyjy bolup gidipdir bu gyzyň ady. Umuman şu o gyz barada da maglumatlar bar, gyz barada nesiller barada da maglumatlar bar. Ha o durmuşa çykan ýeriniň adynyň maglumaty bar. Nibe Aýnalar ogly ýetişip barypdyr diýenin gara bir gezen ýerlerinde syýynça adam mudama bir özüne hozurlugyny, öz göwnüne laýyk gyz gözläp başlapdyr. Bir gelinlik oglyna bir gelinlik diýip gyz göz asyny alyp aýlanyp ýörmüşün, taşna çykarmasa da. Bir ýaňa gidenne beýle kedenne de mudama bir oğlum içinden geçip geçmeýär eken ýa Kemir Serdar ýyllar binzalyk etjek bolmaýar eken owaň daşyndan aýlanyp geçip gitýär eken ýa. Aýna bir Serdar gelýär, han gelýär diýip adamlar binzalyk bolmasynlar diýip daşyndan aýlanyp geçip gitýär eken. Bir owaň daşyndan aýlanyp geçip gidip barýar eken ýaz günleri bolup bir telpek gal bulut gelipdirdi, birden ha ýyllarym çakyp diýär, bir çagwa uýup başlapdyr diýär. Edil şu fursat diye güýçli ýaş ýaپ duran fursaty bir 8 sanak gyz gelin bular arkasyna odun alyp owa ýetip barýan fursatlar bolupdyr diye. Çagwa şeýler güýçli ýapdyr diye bir ala ýerde at aýagy taýyp duran bolupdyr da Kemir Serdar diye atyndan düşüp atyn ýyklap durupdyr diye. O gyzlaram arkasynaky odunlaryny ýerde goýup durlardy. Ýygyna geçip oturup durlar diye, odunlarına ýyklap diye. İnçette bir gyzagaş diye, inçet tarapda odunyny goýup durdy diye, odunyň ýelesine geçip diye, könüzi donyny çykaryp odunyň üstüne atypdyr diye, özüm odunyny gorap ýelesine dur diye. Bir giden gyzyň içine bir şey diýip dur eken diye. Ondan bir ýaz ýaşy bolandan ýaş goýupdyr. Kemir Serdar atyna da minmändirdi. Ýanky jylawundan tutup
İdiptirdi, kıyızdan yanına varıptır, ol kıyızlar tanaptır diye, salam aleyk Serdar kaka deyişiptirler diye. Kıyızlar oňot misalyga amanlyk soraptır da, kıyızım, bir üç köşük gördümle, bir 7-8 san kıyız gelin, hemmesi odunyň ýygynyna oturdy. Sen odunyň donuň çykarwa ýelesine ýapdyň onu, özüňem odunyň ýaşdan gorap durdyňlar. Binem beýtdiň sen diýipdir diye. O goýdadypdyr diye, Serdar kaka, men bir garryja atam bar öýde, şuň dem gysmasy bar diýipdir diye. Şu odundan başga da öýde häzir odunmuz ýok. Men şuň öýledi bersem, öýüň içinde ot yakarym bol tüssölerde atamyň ýene dem mutmafik bu işlerler. Şey diýip atamyň kösenör menem ot yakyp bilmän diýipdir diye. Indi şuny odun gurje edip öýerterim boli, oduna tüssölemänjik ýanar, atamyň kösenmez, donumam gurar, özüme de hiç tat bolmaz, guranır, şoňsyn etdim diýipdir diye. Be tuğleme, be ütköş kıydı ekeniň sen, hani öýüňiz hani, salgy bersene diýipdir diye, guruna jaý beripdir de. Anha Serdar kaka, ho çetdäki öý, bizinki de diýip bir öýü horoşoza öýü görkezipdir diye. Onu bir kıydyň beren jogaby, muny gaty biňçilik edipdir. Şey diýip öýlerine barynça içinde aýlap, öwürüp, bular kimler owan kimdigini bilýär diye, bar zatlaryny düýpül horoşdurup, bilip, anyklap, şey öýlerine barypdyr diýeni. Aýalyň adyry da Mehri Cemal, eze ogluny çagyrypdyr diye. Ýanky gyýjagaşyny çagyrypdyr, hakylly jany. Aýul çagyrypdyr diye. Oglunam çagyrypdyr da men edil her anaga däl welin bir gelinlik gyýyz tapyp goýdum. Welin şunu men gudaçylyga gitjek ertir şunu diýipdir diye. Onda muňa hiç kim ay hawa bolýar da bolýar. Näme üçin kimler olar diýip soraýan adam ýok. Bolýar diýipdir. Ertir atyn atlanypdyrdy. Ýanky gyýdyň salgy berençe öýüne garşy gaýdypdyr. Keýmil Serdar diýilen öýe geripdir de atyn baglapdyr da gepleşer ýaly adam mamka diýip öýe girmäke gaýrypdyr. Gele görýän diýip ýankyjy gyýdyň sesi eşdilipdir diye. Kapydan salam berip, "Salam aleykum" diýip kapydan Keýmil Serdar giripdir boli. Şo gyýyz odunyň ýelesinde duran gyýyz bir agaç şanazykda azacyk kameri yumruklap otyr ekenniýe. Elbetde bir unaş etmek üçin garaz näme üçin bir yumruklap otyr ekenni kapydan giri salam berip giren Keýmil Serdara seredipdir boli. Gözüniň biri nara ura eken azacyk diýär. Biri kıyşıgırazı eken gözleyen kıydım. Mun gözünün kıyşıgırazıktığını görüptür, görkezlerin yerde oturuptur. Geçip oturuptur denin, Keýmil Serdar taş töwreğine seyredip diye, öý dağ däl eken ölün, tüýnügi kıyşıgırazı eken o mun diýipdir diye. Yani kamerede oturuncağı diye, Serdar kaka tüýnügi kıyşıgam bolsa, tüssesi gönçük yandır diýipdir diye. Şey diýipdir welin galip bolup gurrun gutordy inni diýip oturupdyr diye. Şey diýip aslyny sesini ünni çykarman. Inni men gözleýän gyzym tapdym, bollu diýip oturuveripdir diye. Onu ýança diye bir ýaşuly ardymjyrap kapydan giripdir diye. Oho, han sen niri büýürler niri atyň görüp tanaýdym. Keýmil Serdar senmi hoby? Diýip ay salam aleykum agam diýip gaty bir garran ýaşuly adam diye. Giripdir öýe diye. Daşkan eken niye? Atasy ýankyjy gyýdyň atasy bolmagy çemelli. Onu öýe gelip ýerine geçip oturupdyr, salam beripdirler. Aýda gör ho han, sen näme ho bu ýerler niri, sen niri diýipdir welli. Serdaram aýdypdyr diye, agam şu dünýä sultanlygyny bir oglum bilen bir gyýdym bar şu dünýede. Şu oglumy taý gözläp geldim, agam sen öýüňe diýipdir diye. Ýanky ýaşully wah hamsygyp diye, Serdar sen gelen bolsaň gyý senkin ha diýipdir diye. Sähedinem özüň belli diýipdir diye. Sen gelen bolsaň gutordy gurrun, sähedinem özüň belli, ha gyý senki inimana al diýipdir diye. Onuň inni ýene bir zat aýdyn saňa diýipdir diye. Şu men şu gyýdyň atasy, şu kimizden başga da hiç kim ýok şu öýde. Menem ha 92 edip barýan adam. Şu mun kakasy bagydyň kakasy owamda bir hoplan wagt bir ýagy çözdü diýilende owamda çözdü bolen oglum
bıgyzyň kakasy ılgap öýden çykanna aňyrsynda bir adam garaşyp durupdyr. Kapıda görünüp duran yerde. İzleyenlerim kapının arkasına da bir gizlenip durur eken niye deyipdir. Önündekini görüp atılıp eline kılıç alıp Türkmen öýünden ılgap çıkan arkasına duran kılıç bilen el boyunun çıkan yerinden ısaklığına karşı kılıcı urup dur böyle. Ta göbeğine çenini kılıç gelip yankı oğlan iki bölek olup yıkılıptır kapının ağzına oğlum deyipdir. Bunu ejeti görüp şu tayda yüreği ağırlıp ecetem soyurdu dünyadan qaytdı. İkisini bile sayladık. Onu bu kıyıdın eceti oğlumun ayalım bu vakanı gördü de mıngam haklı yüklep bir ayın içinde qatervet bollu da bıyda bir gelinem dünyadan qaytdı. Hani bir şu kıyımı yaşap otuyoruz. Benim şu kıyıdın bir arkası yapılayan sadip Allah saklap oturanır da şunun için otuyorun toğsan yaşap var yani deyiptir diye. Yani yeni bir daday deyin sana deyiptir diye. Şu oğlum bir qoňşarylykda bir kıyıdın atasöýünden bir çakılık boldu da şunu kıyıdan kuzoğunu alıp gelýäke bir täzerek münşewir edilen bedeter atı vardı bolin bir ýapdan bökönni nälaýrak böküp durdy. Bu kıyıd koltuğuna oturanja kıyıd kizicik kıyıd ýaňja ýörep beranja kıyıd koltuğun eken bolup elinden sıpıp zyňylyk gidip durdy. Ýeňsesi ýere degip durdy. Kıyıdın gözü kıyışardı deyiptir sonra. Doğu değil şu kıyışık. Şu kıyış sonundan bollu şu kıyışıklık. Temir Serdar ömür aydiyar ekeni. Ecesi bile kakasından çağa bire dövük geçmedi, bire yanık geçmedi. Kalın adın hemmesi atenesinde bardağı çağa geçiyendir diva diyar ekeni. Şu çağaşta kıyıdın gözünün naravluğum edil elin dövüklüğüyle den zat Yense sanakta görüş merkezi bolýa adamyň şonu ýere degip şonu gözüniň biri kıyşarıpdyr şonu. Şu dogo däl nesile geçecek kumany ýok. Sen bu zatlary bilýänsiň özüň diýip diye. Temir Serdar aslay diýär eken şu ata ejesinden kakasından pelwanam bolsa, bagşam bolsa, şahiram bolsa, yalançam bolsa keseli varam bolsa hemme zat geçýär, dövük bilen yanık çağa geçmeýär. Ejesinden ikisem soň bolýan zatlarda. Eliniň dövülüp kıyışıp bitmegem, ya bir çay dökülüp ya bir eli ayağı yanmagam çağa şol geçmeýär. Galan hemme zatlar geçýär, munam bolýar razy diýip ýanky ýaşuly bilen toyun tähedini bellemek derejesine ertip gudaçylyklaryny şeýdip goýup durdy, begenip gelipdir öýlerine. Täzeden ýene oğluny, aýalyny çağırıpdyr, kıyıdan çağırıpdyrdy. Men ha guda bolup geldim. Gelin almaly günnem Hasan bellesekin ha bellemeli. Ýöne bir öňünden size aýtjaklarym şo kıyıdan gözü bir gözü narawra ekeni. Welin şol kizicik bir 2-3 ýaşylja kıyıjagaşka attan kakasy elinden gaşyryp durdy. Bir bedetar atın näla kereketinden yere yıkılıp durdy, ýeňse çuwdösi yere degip bir göz kıyşarypdyr. Şoň üçin köp adamlar size aýtmaklary mümkin bol, şoň bilen hiç işiňiz bolmasyn. O gelin bize gaty oğullar, kıyızlar nesil doğurup berer. Bir üýtgeşik hakyrly kıyız şol. Men diýen gözleýän adamym tapdym. Hiç gurrun bilen işiňiz bolmasyn diýipdir diýär. Ay bundan biz Temir Serdar aýnalara guda bolupdyr. Deyip gurrun ýaýrap başlapdyr diýär. Onu nirden guda bolluk ha? Han haýsy näme? Ana goňşy obada plan ýaşulyň agtygy bilen. Desine yürüyte toy post beren adamlar var, ata var. Bu habary eşitip diye bir Serdar kakamız dünyada iki oğlu var, aýnalar jana bir gözü goýuşyp kıydyna kıydap bermelim ka onu. Deyip burun maryny ýaýratyp başlapdyrlar diye. Bir toy podyan yürüyte toy podyan ayallar öňetegini işlep ılgak gelip Meher Cemal'e. Hep aýnalar indi şoňaly kıydap bermelim ka. Kıydyň muňa sonosun alyp bermeleri. Bu näme üçin beýdiýä ka diýip gelip Meher Cemal'e goýman biri ise biri gelip aýdyp başlapdyr bol Meher Cemal'e de diýe. Men şu öýe gelemde Temir Serdardy Türkmeniň hanyny. Şondan bäri ha näçeme ýyl geçdi. Ulu meseleler çözdü. Şu hiç gaýsyna goşulmadyk.
Şu adeçenem yalnız iş etmedi. Gelip oğluna örmeli olanın ediyanına dällip bilmer näheri mennip diye. Şey deyip aydıp durwelini Meher Cemal ejen ýanyna gelmelerini goýup durlar da diye. Bir Aýgul'un ýanyna gelip, ýa-ni Aýnadaryň ýanyna gelip, gara şu gelini alyp bermejek bolup zan edýän adamlar köpelip başlapdyr diye. Onda da toyun tähädi bellenipdir. Gelin getirmeli gün bellenipdir de gelin getirilipdir. Bir gelin gelenden meýläkmin eltileri var. Edil öýünden elti bolmasa da garadaşyndan Aýnadar zanyň gözi gyşyk gelin näbi? Aýnadar hanyň çaşyja gelin näbi diýen gurrunlar bu gelinin gulagyna ýetirip durupdurlarmy şeýdi.